Ene 3,5 mükskelle gözläp görän dostlarymyz üçin admen kredit ýagdaýlamadan ba 1 ýyl 1,5 ýyla çenli garaşyp bolýar, öňünden 40 ellik götürümli geçmeli. Klas, koja salon, XL ýukuljo, kime gydykly bolsa. Deňeşdirme Mitsubishi 200 tamakarda gördüm. 23.000-24.000 dollardan nur. Dubayda duran mahasy 18.250 dollar. 18.250 dollar. 18.250. Koşyas yol 1000 dollar. Alp beren kampaniýa dostumga 300 dollar plus minus. Yeni 200 dollar koşýaňyz. Rastamaşka da 500 dollar. Elinize 20.300 dollara oturýan eken. Paket bahasyna degämi, başga-da näle maşin deňeşdirmeli ýetişdirmeden video alyp beren. Kime şuňa videolar gyzykly bolsa, like, repost basyň. Kommentarda da belläň näle maşin deňälen. Kia K8 Karayskız barka elimizde kıtanglarını şu var. Biri 2,5 motor, idimden çala degen. Birem 3,5 motor. Şunlar keşif salon, polny full komplektatsiyasi. Holograma, rol gozdirýan, abdu, fotograf, panorama. Bu videoda 2,5 motor, bizim elimizde gönçün 3,5 amma. Kime gyzykly bolsa, Alfa Motors'la habarlaşyp bilersiňiz. Bizim kontaktlarymyz profilde duranlar, akkumulyator çöküpdir. Suratlaryny uradyk, 2,5 Dubayda elimizde duranlar habarlaşaýan. 3,5 şu salonla ýolda gelýän var. Maşin näle oğudanmy? Kommentarda belläň. Tarada belläň oglanlar kim arkitektten kösönni? Kim arkitek üçin motor çalsan, oglanlar salamu aleykum gowma adaylar, ama sagaman isýärmi? Bir dost gowy dora berip durýar, agam katalizator başok dykyk bolsa ýag iýdirip bilýärmi diýe. O dost ine bunyň sen hakyky sorag, ýag iýdirip bilýär. Yani arkitek bolmasa iýdirip bilýärmi diýip geçen videomda sorag berdi biri bolýan. Ona da jogap berdik. Ne sen kada jogap dost. Arkitek bitik bolsa ýag iýdirip bilýär. Näde diýip iýdirip bilýär? Motoryň içinde yan ugary, radi, tüssü şo zatlary çykaryp bilmän motoryň içine silinderine urýar. Birinji simptomy bar, şu katalizator başok bitik bolsa maşynyň çekeni ağrıyor ya maşynyň. Ondan durka, gatyra gawereňde 5.000 abarot, 6.000 abarot zordan ýetdi. Maşyn dolu güýçde gazal bilen ok. Ýene de bir edýän zady, şu arketeň bitik bolsa, motoruňyzdan köplenç ünsler görüň, salnik, zat hemme perkalatkalan çalşýan amma sarowny ýyly neme dip duranlar, ýagjar duranlar, salnik, klapyn kryşkalan, gyralary salniklanýar. Sapundan çykyp bilmän, neme gülşüýtülden çykyp bilmän motoryň içine urýar, ýani içine urulan adam ugaram salniklanýar, ýarma bilen bolýar olanlar. Şoň üçin arkiteklerleri diagnostik üstü bilen barlap durun. Maşynyňyz boş halastoýda durka bir kitapar gaz berip görüň, gowgaz alýarmy, alanokmy. Ondan ýene de bir etmel zat edil dol ýagdaýda şol ikisini edebilmeseňiz, katalizatordaky, baçokdaky daçy açyp açýandan gowy gaz berip görýän, şonu gowy gaz almaly maşyn bar, arkitek bitik bolsa, şonu dakanda da gaz almaýar, bitik bolan ýagdaýynda. Şoň üçin edil arkitek üçin motor çalsan oglanlar bar. Arkitek üçin motor çalsan oglanlar. Bir sapar birinin kini dost motor çalsanlar diýip evakuatorda getirdi. Bizim otlama domda adam etmedik, ýani motoryny düşürdik goýun. Kollektoryny açdyk goýun. Arkitek şular ýaljak, tokgoja şar bolup galypdyr. Şar ýal bolup galypdyr. Otlaýar goýun. Tıkır bara stuğun sesini berýär. Onun şoň hasabyna ýani motor çalsak dikkeldi. Onu bilen motor düşüremezsen görýärse. Eýsem borla daktana täze motor bolan pasporda diýip taktyk, ýani arkitekne berdik, gülýärli. Şoň üçin olanlar ýalňyş arkitek meselesi üçin
Motor çalışıp gören oğlanlarım var. Yani evakuatörde getirdi. Otlama da ben bileyim düşürdükler o şu stuğun sesi var deyip getirdi. Şonu ala olanlar katalizatör baçoğun arketin ediyen işi qatıken ulu şoň üçin ünsüce bolun. Qalı verse de ne orijinal kaşıyama premium kalotkamız. Dine bizde var oğlanlar. Hudaýa şükür 3-4 san öz magazindamız var. Şolara berdik. Şu kalotgany arkay nirde görseňiz olanlar dakı bilýäňiz. Mesele yok, entek şun parzelkası yok, Hudaýa şükür. Pakara yok, göne bilemok, bilen şuutturlamız, yitilemiz, çalatın, çakkan çeýlemiz getirmek mümkin. Entek men gabat gelip göremok. Kaşıyama premium, orijinal, dine bizde var, Hudaýa şükür. Janyňyz sag bolsun, wideolar, repost, like bilen gollaşmaly. Yine de wideolar nesip bolsa, gowy konkretni kommentar üçin sanyklaryny çalışan oglanlar bolsa kommentarda belläň. Wideolar, repost, like bilen gollaşmaly. Sagaman işler. Ram hormatly müşteriler. Daşoğul welaýaty Haylux sorady ine goýan. Güýçgöllaga Daşoğul welaýatynyň Godag trabynyň foran maşyny. Paket Haylux isteden Haliç we Ýewropeka we ine güýçgöllaga bu Haliçi. Ýyl iň täze şu 2025-nji ýylyň 7-nji aý 0 probek öýdü mehanika. Motorlary kiyedi, Dunlop Pakriska, öz orijinal gelişýänçe diskajagy, tumaniklice, bamperi, demir bolýa, bıçaq ýerlere bizin dilimizde yol var, fara var gitdi. İçiyle tanışaylan. Ine içine girýän, aňyrbaşy açarlyca, mehanika, 6 skort hormatly müşteriler, 5 skort. İzadmit kamerajy. Monitor, klimat kontrol, 2/4 bolýan mehanika, ruşnoy, rul, motor, hana aňyrbaşy pribor jogary. Şu ýokary bezdük sermata kim afi nesip etsin. Le izas bilen tanıştyran ýygyň garada taňjyk. İçi zaboskoy qaramata salon in goworlyany plus goýdyna Türkmen halky şu wasyň in goworýany. Ön gyzyl mata geldi, ne gyzyl göstüňi qaramata gelýän ol. Şuň gyzyl gelýärdi. Ýygy klimat, içi bäş adamna padlyk bel goýulan hem bolapdy. Ýygy konk faralarla şeýtip açylýan. Geçer bäş, ýygyň garasy taňjyk bakada datgowja bakada. Abmen ma oňşykba ýetmedi kay garaşykba. Yerleşen ýerimiz gäwstýän kasidi sahla krepasara bakışdyrmama. Müşteriler kim aldı nesip etsin oğlum işte. Köp sağ olun. Ayy! Assalamu aleykum rahmetullah berekat. Hormatly müşteriler, ine nesip edenler 2020-nji ýylda 2,5 bin zil Toyota Camry'mizi ýene-de arganla setdik. $8500 dron ýeri. Hormatly müşteriler. Maşyny içi rabma ak renkde gelýär. 2,5 motor benzin. Müşteriler 2020 ýylyň 8-nji aý. 8-nji 9-nji aýlar bolupdy. Hormatly müşteriler, elimizde sany kendir arkaň biz bilen habarlaşyp bilýän WhatsApp, imo, ähli platformalarda nomerlerimiz bardyr. Sanyň sag bolsun.